Geçip dur ay günler iyidina. Kime şahatlyk paýlap, kime gussasyn. Süýüp ýaşaň, duýuňyşkyň lezetin, ýöne ýalňyzlykdan ýürek gysmasyn. Ýa-da Baýga piň açdyseler açmagyn, light udan içdiseler içmegin, boynuňa goýup kassap bıçagy serdardan geçdiseler geçmegin. yüzüme gülünýär wakyrda wakyr. Arkamdan ýöreýär başga bir pikir. Ýeň täňdäkilerim gördüýip Allah'ım, ikiyür berme, şoňa da şükür. Her bir gülüm güldürübeli, bägül gülçe bolmaýar. Her bir ýylam ýyldyrybeli, söýüp ýyllarça bolmaýar. Söýgü senne durarmy, şatlyk we hasret. Perişdemi ýa yaradan seni, ýa bolmasa tozap ýatan tümlükde, asmany demini döreden senmi?